Hem vizasız, hem sınavsız, hem devlet üniversitesi, hem de yıllık төлegi diňe $1.500. Bu 4 mümkinçiliğin ählisini bir yerde gözleyen bolsaňyz, Dogan Döwlet Azerbaycan ähli mümkinçilikleri bilen sizin geljegiňize yol görkezýär. Näme üçin Azerbaycan? Sebäbi talyplar üçin mümkinçiliklerini sanap gutarar ýaly däl. Üniversitetler Türkmenistanda ikrar edilen üniversitetlerin sanawynda yer alýar. Ýyllyk okuw tölegileri diňe $1.500 başlaýar. Okuw dili bolsa Azerbaycan, ingliz dili we rus dilinde okap bilersiňiz. Iň gowy ýeri Visa Novoty ýa-da gün almak gerek däl. Ähli resminama işlerinizi e-viza arkaly özümüz ederiz. Ýaşaýyş çykdaýjylary bolsa beýleki döwletlere seredende has amatly. Üniversitet apşagalary $100 başlaýar, hususy apşagalary $150, kwartiralar bolsa $250 başlaýar. Yol tölegileri has amatly. Mundan başga da talyplar üçin ýöritek skitkalardan peýdalanyp bilersiňiz. Medisina, stomatologiýa, farmasevtika, hukuk ýaly arzuňyzdaky bölümleri has amatly bahadan okap bilersiňiz. Okuwa dokument tapşyrmak, registrasiýa işleri, ýaşaýyş ruhsaty işleri, atelier ýa-da kwartira ýerleşdirme, aeroportda garşylama ýaly ähli işleriňizde başyndan soňuna çenli Atas Education siziň ýanyňyzdadyr. Azerbaycan üniversitetleri we okuwa ýazylmak barada has geňişli maglumat almak üçin biziň bilen habarlaşyň we kanalymyza agza bolmagy unutmaň. Atasa